Если ДВТ кого-то хочет Туркменистан депортировать, поверьте, оно это сделает красиво и быстро. Allamyrat Rahymow, Rossiýanyň propagandasynda işleýän adam. FSB bilen doly aragatnaşygy bar. Russian Today-iň üstünden. Gizlin habarçysy Russian Today-iň. Ýewropada, Ýewropada şul adam maglumatlary ýygnap, Russian Today-e berýär, Russian Today Amerikany, Ýewropany garalýar. Şunuň maglumatlary bilen. Ine şu ýaly gara blogerçilik edýän adam Allamyrat Rahymowa biz jogap bereris. Ýagny, Perhat Mymankulyýew tutulanda-da Dürsoltanyň eli bar näme diýýär? Bize-de sökdi diýýär. Derrew özüni öňe sürýändir, syn etýäňmi? Ýagny, biziň gözümizde aktiwist, syýasatçy, hukuk goraýjy edip görkezilen adam her bir ýok edilýän syýasy söz sözlän adamlaryň ortasynda bar. Syn edip görýäňizmi? Nämemişin Eline dokument alandan soň ýitip gitdi. Indem bolsa efir açyp, hawa, şirketler bilen göreşýärmişin. Parahorçylar bilen göreşýärmişin. Pohyp muny awtoritet edip görkezjek bolýarmyşynlar. Ýok. TikTok efiriniň bir sagadynyň ýarym sagady biz üçin-ä. Ýarym sagadam özüni öwmeklik bilen-ä. Men ony etdim, men muny etdim, siz ony etdiňiz, siz gaçyp gitdiňiz, siz gorkup gitdiňiz, siz näme etdiňiz? Serediň watandaşlar. Dürsoltanyň hereket edişi ýaly Ferhat Mymankulyýew-de hereket etdi. Iki esse. Iki esse. Bularyň jany ýanan zady näme Ferhatly meselede? Nämemişin Ferhat hökümede sökýämişin. Şonuň üçin onuň onuň platformasam güýçli. Bir günde müň podpisçik alýardy. Bular-ow aýlap, ýyllap ýalbar, ýakar, ýalbar, ýakar. Owa, halka sögünip başladylar, halky kemsidip başladylar. Laýk basaňyzok, podpisasiýa bolaňyzok, abene bolaňyzok diýip başladylar. Ferhat bolsa wideo neme ýutub kanal açýardy, şartda bir giden podpiska, bir giden adamlar gelýärdi. Goldawjysam kändi, dogrymy? Ferhady her ýola saldylar. Agent diýdiler. Ýene gara gör diýdiler. Aý bul hökümede işleýär diýdiler. Dogrymy? Oturyp syn edip görüň. Ferhat ýok edildi. Dürsoltan o taýlarda-da bar. Röwşen Gylyjow ýok edildi, şo taýda-da Dürsoltan bar. Kemine ýok edildi, şo taýda-da Dürsoltan bar. Her bir ýerde Dürsoltan bar. Ýöne Dürsoltanyň özi biziň öňümizde näme diýýär? Men göreşdim, siz gaçyp gitdiňiz diýýär. Men göreşýän diýýär, siz gaçýaňyz diýýär. O, siz bizi ýok etmek üçin göreşip ýörüňiz-ä, Hudaý uranlar! Ýogsa-da, Allamyrat Rahymow, hany sen maňa jogap ber. Nurmuhammet Annaýew, Ferhat Mymankulyýew öldi diýip wideo goýan wagty sen iki sagatlap wideo çekdiň-ä. Mehemeleriň ýaýradýan maglumatyny Nurmuhammet Annaýew öz agzy bilen halka ynandyrjak bolýar diýdiň-ä. Bir sanak feýkowy ýutub kanaldan bolsa Ferhat öldi diýlen bir gysgajyk wideoroligi görkezdiň-ä. Hany Ferhat ölenok diýdiň-ä. Nurmuhammet Annaýew-a öldürildi diýýä. Senem çykýaň-da Nurmuhammet Annaýew mehemeleriň buýrugyny ýerine ýetirýä diýdiň-ä. Jogap ber-ä. Atamyrat Saparow, Allamyrat Rahymowam unutmagyn, Dürsoltanyň TikTokda peýda bolmaklygy Allamyrat Rahymowyň talypa Nura, Myrat Kurbana garşy düzen plany dowamy geljekdir. Sen ýyrtylyp ölseňem Dürsoltan bolup bilmsen. Düşündiň? Maňaýam seni kanday iteleýänlikleri hakynda aýdyp berdiler. Dirili şunday götüni berdi. Dirilişi şunday pidr etdiler dep. Ama men kyzyklanmadym bilesem nime üçin? Göt seniň götüň. Farhat üç-dört gün çykmady, içerdäkileňem göti turýa, daşardakylaňam göti turýa. Olara olara diýseň doganyňy sikeniň Allamyrat Rahymyna sik barmyka indi onam düşünemok. Men saňa haçan içerde ol men maňa haksyzlyk edende Farhadam haksyzlyga seret durdy. Sikiýmesene ýalandan utanaňokma ýaşyňdan. Haçan men seň haksyzlygyňa seredip durdum. Ha? Haçan men saňa ýalan bir zat etdim? Çykar meniň çykarýan faktlarymy. Meniň wideolarymy alyp ulanmada çykar faktlary. Oň ýaly akylyň öýjügi bolýan bolsaň. Asly bilýäsdaý doganski şu azatlyk 80% prosent döwlete işleýä diýseň, munda işläp çykanlaram döwlete işleýä. Asly it egesine meňzemese gözi agarar diýen dogry şol. O huýkanyň-a gutaran bir Konçita diýseň, ikinjisem tapyldy. Şol siz idili iwaly žurnalist bolmanlygyňyz üçin biz çykdyk bäri. Alty bölüm teleserial edip goýýançaň içerden halkyň ýagdaýyndan çykaryp goýsaň bolanokmy alty sany wideo. Ondan bärisi bolup akyl satan bolýaň. Aý şu wideonam göräýdä geçmişi. Geçmişi götüme sokaýynmy? O wideony görmek gerek dälä maňa. Görlen ýaly durmuş görkezip dur diýmek şol seniň goýan alty wideoňdaky adamlar götüni başaryp bilmändir. Idili iş edip bilmändir şolar. Şoň üçin ýeňilipdir şolar. Düşündiňmi? Şoň üçin ýeňilipdir. Olar tagt üçin göreşdi. Biz halk üçin göreşýäs. Ine biziň tapawudymyz. Men saňa diýjek däldim, degjek däldim, bu güne çadyň tutulanokdy, Allamyrat Rahym, saňa degişli bu zatlar. Ördäň çüňki ýaly sakgalyňy oýnadyp çykýaň otaýyk. Men saňa zat diýjek däldim, ýöne özüň etdirdiň muny. Özüň etdirdiň. Sen efire çykyp şo taýda bir topar adamyň adyny tutup gürlediň-ä, menem gürlejek. Entegem bu hamyr ujundan petir. Ýene bir ýerde adym tutulsyn meniň, iç çeýnän kagyz ýaly ederin duran ýeriňde. Bir topar samsyklyk. Farhat dört gün ortalykda görünmedi götleri turýa bile. Içerdäkisi içerdäkisi daşardakysy daşardakysy agzyna eýe bolup bilenok, içerdäkisi halka seredip bilenok, a halk üçin hereket edýän iki üç sany aktiwistem çykaryp tankytlaýalar o taýda. Sanki saňa Nobelski premiýa berýäler ylga. Farhady Nuryny çykaryp tankytladyň Nobeliň premiýasyny alýaň ylga. Zaten bu güne çe eden işiň ýok, iş edýäniňem öňüne çyk togalanyp. Habaryň ýok sahel çep aýagym bilen depsem ýok boljagyňdan. Ýaşyňdan utansana-ow. Ullakan iş edipsiň. Tüweleme. Gutlaýas. Ýa saňa-da Allamyrada şöhrat diýip çapak çalmalymy eden işiňe? Dört agyz türkmen sözüni gelişdirip aýtdy diýip indi ullakan adam bolduň, uly eşek bolduňmy sen? Diýmäýin diýsem diýdirýä. Birinji Nury bilen Farhadyň syçan bokuça bol sen. Soň gürle bolýamy? Eger žurnalistikada Oksfordy gutaranam bolsaň. Seniň gutaran ugruň dört sany owadan sözüň ýüz ýyldanam gerek däl bize iş edilmese, hereket edilmese, halk azatlyga çykmasa, götümize sokalymy seniň sözüňi bile. Oň ýaly owadan söz internede girseň dahhuýa. Ýöne seň üçin bu halkyň azatlygy pohhuýa. Tutupsyň Putini. Içerdäki huý pilotlara Serdaryň taşşagyny ýalaý diýsem, sen Putini başdan aýak ýalap ýatyrsyňa. Arasynda şampunam çalsaň banýa bolýa şol. Diýmäýin diýsem diýdirýä, sögmäýin diýseň sögdürýä. Syrt syratly adam. Huýkany huýkany diýdik, Sapar Yklymy Sapar Yklymy diýdik. Indi seňki nämaý bärde? Ýuksuz çemçe ýaly çärjewde bir söz bar, ýyrtyk yşdandan sik çykan ýaly çykýaň orta. Otur-da ertekiňi aýdyp kanalyňda. Degmäýin diýsem degdirýäňiz-dä şu neme türkler aýtýar-a gaşanyp başlady diýip. Gaşanýaňyz soň men gaşap bermeli bolýan alajym ýok. Ondan gowusy Şatlyk bilen ikiňiz bile bir kanal açyň, ana Huýkanam goşuň. Üç bolup bir kanal açyň nahhuýa gerek ýutubda üç kanal açyp kelläňizi agyrdyp otyrsyňyz. Aňrujy işiňiz aktiwistiň öňüne çykmak bolsa. Açyň üç bolup bir kanal. Şo taýda öpüşiň, ýalaşyň, doglan gün gutlaň, göt beriň, göt alyň, tankyt ediň, oturyberiňde. Diýmeseň diýdirýäler-dä oturyp-oturyp. Akyl ýaşda däl başda diýip dogry aýdypdyrlar. Ýok ony etmeli, ýok muny etmeli. A özüň edip görkez, ýok. Sanki sen çykyş edeňde seň sözüňe seredilende sanki Putini ýamanlamanymyzda sen demokratiýa getirýäň. Şu dilime gowy sözler gelip dur-da gelip. Diýmäýin men bolýamy? Huýkana, saňa, o Sapar haramzada, Sapar Yklyma. 30 ýyllap kimiň aşagynda gezip ýördüň diýseň bolýa welin, demokratiýa getirjek ekeniň, halka azatlyk alyp berjek ekeniň. Owadan gürlejek ekeniň 30 ýyllap kimiň aşagynda gezýädiňiz siz? Kim goýmady etseňiz? Bir eliňizi tutdymy agzyňyzy tutdymy? Men ejemden doglan ýylymda siz başlapsyňyz bu herekede. Şu kän özüňizden gitmäň o türkmeniň atasözi bar gurt garrysyny sikýämiş diýip. Kän özüňizi sikdirmäň bolýamy? Men size o pikir edýän aktiwistiňizem däl oppozisiýaňyzam däl. Göni sikerin geçerin göni dik ýararyn doganski kimem bolýan bolsa. Ýekeje lişni ýerde adym tutulsyn bile dik ýaryp geçýän göni. Bolýa watandaşlar bu günki gyssagly habar şulardan ybarat. Ýene-de wideolarda görüşýänçäk Farhat ölenogam galanogam. Näme diýä bir arslan susduysa awyny görmüşdir diýä. Biz awlajak awymyzy gördük. Prost şoň üstüne zyňmak üçin garaşyp otyrys häzir. Şoň üçinem ýene-de wideolarda görüşýänçäk üns berip diňläniz üçinem Taňryýalkasyn. Essalowmalikim hormatly ildeşler! Men žurnalist Allamyrat Rahymow. Men žurnalist Allamyrat Rahymow. Salowmaleýkim watandaşlar! Watandaşlar hemmäňize haýyrly günler! Bizler bu gün ýene efirde. Ýagny bu günki efiri çekmegimiziň sebäbi bu Döwlet Baýhan barypdy il içinde huýhan. Munuň ýene bir ekstaýy tapylypdyr. Munuň ekstaýy süýtdeş dogan diýseg-ä bolmaýar, ýöne harakterleri bir-birine ogşap duran ekstaýy bar. Olam žurnalist sumak. On ýyllap Azatlykda žurnalist men diýip işläp, o taýdanam kowulyp, Bir topar ýalanlary edil bizde Çärjewde bir söz bar, iki howlyny bir ýerde oňuzdyrmaýar diýip, şoňky ýaly onuň gepini muňa ýüwürdip, onuň gepini muňa ýüwürdip ortalygy bozup ýören Putiniň nemesi, banýasyndaky bir služankasy diýsegem bolýar, sebäbi Putin diýseň götünem berjek, sebäbi şu gije-gündiz Russiýa 24 kanalynda hem gizlin žurnalist hökmünde hem işleýär. Munuň faktlarynam nesip bolsa ýene bir wideoda men goýup berjek. Bu şo Russiýa 24 kanalynda işläni üçinem Putin tankytlanan ýerde ýok, Putini öwýä. We biziň niýetimiz näme? Biz öz diktaturamyzy aýyryp, demokratiýa gazanyp Türkmenistana barmak we bize demokratiýany gazandyrman diktaturany bize getirip berip duran kim? Bu ýaňky şo adyny häzir aýtjak men size, heleý sypat bolup ýören žurnalist sumagyň öwýän Putini. I şu taýda-da bu günki wideosynda-da bir topar ýalan ýaşryk zatlar aýtdy. Aý eýderin beýderin diýip. Ýagny bu gün biz şo THH lideri mugallym bilen Rozymyrat mugallym bilen bilelikde efir alyp barýas. Rozymyrat mugallyma bir iki sany soraglar bar. Şo haramzadaň agzyna diline güýji ýetmän samsyklap gürlän ýalan faktlary bar. Şo zatlary mugallym bilen aç-açan gürleşeli we siziňem dykgatyňyza ýetireli diýdik. Mugallym hoş geldiňiz. Salowmaleýkim watandaşlar. Hawa hemmäňiziň habaryňyz bardyr. Geçen hawa mundan bir hepde öň hem bir wideo çekdi bu ýaňky näme žurnalist sumat da özüni bir iň akylly adamlaryň biri hasap edip ýören şu adam çekdi. Habaryňyz bolsa men şu ýerde-de meniň adymy bu haramzada ýatlap geçdi. Sen hawa öýle mugallym beýle diýdi, eýle diýdi diýip bizi samsyga deňedi. Eý, men aýtdym, eý, gel diýdim, oglan diýdim, birazrak ylham joşandyr munda. Hawa, özüni kän bir akylly pikir edýändir, ha näme diýse, şo diýsin. Hawa, diýip, men aýtdym, eý, geçirin diýdim-de, hiç zat diýmedim muňa. Eý, hemmesi jaň edip, eý, mugallym seni öýdüpdir, beýdipdir diýdem, eý, gel. Hawa, şol wagt şo haramzadanyň agzynyň üstüne urmaly eken. A men bolsa geçirimlik etdim-de, ýöredim. Eý, bir, men aýtdym, özümiziň aramyzda ýören aktiwist diýdim, zat diýdim. Ýöne bilýän munuň Şu Ukraina bilen Russiýanyň nämesi urşy başlanandan bäri bu adam ýaňky 180 gradus öwrüldi. Beýle tarap seredip duran adam arkasyna seredip durdy da şonuň ýaly derejede öwrüldi bu. Bu adamyň näme maksady bar eken, näme aramyzda geldi soň habarlar goýan boldy, ony goýdy, muny goýdy. Adamlaryň başyny gözüni aýlajak bolup her hili uruşdan Ýewropany ýamanlady, Amerikany ýamanlady. E başda düşündirjek bolduk, o bize düşündirjek boldy. Haý aramyzda soň belli bolmansoň aramyzdan hawa bildi bizi aldap bilmeýär bu onuň propagandistiski nämeleri bize geçerli däl. Biz o derejede samsyk däl. Soň eý siz düşünmeýäňiz, eýle diýen boldy, beýle diýen boldy. Biz öz faktlarymyzy aýtdyk, ol öz faktlaryny. Şu bilen ha aramyz näme etdi. Soň ha goýdy bizi samsyk diýip goýdy bu ýerde. Eý men aýtdym şu bilen Ugamanitse derde, hawa biz dynar şundan diýsem, ine geçen ine şu düýn ýa şu günmi? Şu gün bir ogşum wideo çekdi, hawa şu gün ertir bilen. Men şoň wideoly nämelerinem az görýän. Haçanda biri seniň üstünden çekdi diýse görmesem, men seretmeýän. Bir giden warsaky nämeler-de men uje näme etmeýän-de. Soň özüni akylly görkezip bir bir gezek özüne men diýdim men o sen özüňi Sen o derejeli akylly zat däl. Aýtdym, geçinem diýdim, öz aýagyndan, geçini öz aýagyndan, goýnam öz aýagyndan atýarlar diýdim. Şu bize degmän bizden aňrykda näme ýapsa şony ýapsyn diýip ýörendik. Şu günki wideosynda bundan habaryňyz bardyr bu Istanbulda wagtynda biziň meň semýama näme iki sany kürt oglany hüjüm etdi. Bıçakly. Bıçakly hüjüm etdi. Soň bu arada bir şuň ýaly hemmäňiziň habaryňyz bardyr. Şu arada bir näme boldy, biz Istanbuldan göçmeli bolduk, polisiýa çagyrdyk, zat etdik. Indi soň bu her tarapdan jaň etdiler maňa. Eý, ýagdaýyň nähili? Dostlarymyz biziň ýagdaýymyzy bilmek üçin, duşmanlarymyz может begenmek üçindir. Bu näme ýaly Allamyrat ýaly ýaňky žurnalist sumak haramzadalar bizden syr aljak bolan eken, gep aljak bolan. Biz şo wagt aljyraňlyga düşen wagtymyz her zat diýmegimiz mümkin däl. Hemmäňizem bilýäňiz, meň bärde semýam bilen men. Bir men özüm bolsam hiç zatdan gorkmaýan. Men ýaş çagamam bar, aýalym bar, ýene oglum bar. Şonuň üçin semýa bolansoň men semýa üçin w otweti. Bir gaharlanan zatlardan bolmagym mümkin, ondan gören bolmagym mümkin, mundan gören bolmagym mümkin. Men soň şu bolan hadysalary. bir, birin birin men oňa gürrüň berdim. Soň şu aralykda şu onuň diýýän zady şol aýtýany dogry men oňa aýtdym men ýalan diýip otrисать etmeýän. Nämede otyrdyk. Şo hüjüm edilende gündiz ogluma hüjüm edilen eken, soň akşam ýene şol kürt oglanlary geldi. Soň ýanymyzda şo Farhadyň özi däl, o pohuny iýipdir Farhat diýip. Farhat ýok, Farhat Antalýada ýör. Farhat bilmeýär o zatlary. Dogry dälmi Farhat? Hawa, men Antalýada otdum, men şoňa haýran galdym. Hawa, sen habar etdiň. Agasy bardy Farhadyň meniň ýanymda. Soň bizem olar bilen çykdyk-da otpor berdik. Agasy bilen bile çykdyk. O da olara näme etdi, näme kim o dokazat näme diň näme günäsi bar zat diýip, nämese Russiýadan zatdan diýdiler. Ýa nämeler ýigitler, nämeli kürtler. Russiýadan zat diýip, soň soobşeniýalar zatlaryny görkezdi, ne şunuň ýaly, şunuň ýaly diýdiler. Soň içeri girsek, içeri girensoň jaň etdi ýene Şamile ýaňky. Kürt oglany jaň etdi-de, Şamil bilen gepleşip, Şamil men saňa aýdaýynmy diýdi. Kim sizi zakaz etdi diýdi. Olam kim kim diýse, zakaz eden adam ýanyňda otyr diýdi. Ýanymyzda-da şo Farhadyň agasy bardy. Başga hiç kim ýokdy. Şol seni zakaz etdi diýdi. Seniň ýanyňda otyr. Sen kim amjaňmy diýdi-de, amja diýmek seniň kakaň doganymy diýmek türk dilinde-de indi. Soň bizem haýran galdyk-da şo ýanymyzdaky Farhadyň agasynyň ýüzüne seretdik-de. Olam haýran galdy. O nirden çykdy bu gep diýdi. Men-de siz zakaz, ýok men aýtdym men sizden göremok. Может Öýle böyledir diýdip, indi wsýo-taki göwnüňde güman galýar-da, birden şunuň ýaly gep çyksa, özüňem howply ýagdaýda dursuň. Diyeceksin ki bu fotoğrafları kim attı? Kim senin fotoğraflarını çekmişse onu bize söyle. Ne diyeceğim? Bir daha söyle duyma. WhatsApp'tan bir, bir mesaj yazsana bana WhatsApp'tan. Tamam. Sen bana bir şey mi göndereceksin? Sana fotoğraf göndereceğim diyeceğim. Hani bu fotoğrafı kim kim çekmiş bu senin fotoğrafını? Tamam. Twitter'ini şunuň ýalymyka diýip, soň indi haý bu zatlar sowuldy gitdi, soň bu jaň etdi, bu zatlar boldy, hakyky şu gürrüň boldy, ony dogry aýdýar. Ýöne men oňa jaň eden wagtym mende diýdim, 100% dokazatstwam ýok Allamyrat, şu zatlar diýdim, meždu nami kalsyn diýdim-de men Prosta özümi zaşşat etmek üçin diýdim, saňa men aýtdym Dursultana, Nura diýdim, näme adamlara aýtýan şuny, meždu nami galsyn, mende hiç hili ýüzde ýüz dokazatelstwam ýok, häzir men gelende-de munuň ýaly gürrüň bolanok diýende men dokazat edip bilmeýän diýdim-de, soň samyý glawnyý diýdim, meniň semýama hiç hili howp ýok, zat eý näme bolsa diýdim bu ýerden göçerin başga ýere diýdim, birazrak çykdajy bolar, zyýany ýok diýdim, samyý glawnyý meniň semýam bezopasnosty bolsun diýdim, ýagny howpsuzlyk bolsun diýdim. Şundan soň gitdim men owa ertiri şo agasy gel näme etdi, men uje oňa çenli Dursoltanlar zatlar hemmesi habar nämeden eken. Dursoltan maňa näme etdi, bolmasa agasam aýtdy, nämeniň Farhadyň agasy, bile gideli diýdi, prokuraturaya diýdi, arza berelim mugallym diýdi. Soň men aýtdym, ýok, men diýdim, häzir Dursoltany aradym, meniň diýdi, tanyşym bar, adwokatlarym bar, häzir alyp barýan mugallym, bu zady sap näme etmesek, tiz ara çözmesek, siziň semýaňyz wsýo-taki çyksaňyz diýdi, oglum okuwa gidip dur, aýalym işe gidip dur, hemmämiz işe gidip dur, ýolda-da bu nämelerem nähili zakaz edildi, biz hiç zatdan habarymyz ýok-da, gelse gapdalyndan geçen ýaly bolup, pyçagy sokup geçse dogrumy? Adam o biziň ýanama köçemem ýaşaýan ýerim bolsa hyrryn-dykgyndy köçe elmydam hawa adamlydy. Geç ýanyňdan geçen ýaly o pyçagy sokup geçip bilýärdiler-de. Soň men aýtdym şu semýamyzy nämä goýmalyda şu ýerden hawa. Men öňki wideomda-da diýdim. Allamyrat, sen meniň wideomyny-da görmänsiň. Men şol zamanlar ýadyňda bolsa oglum pasportyny alandan soň Näme üçin men wideo hatda çekdim. mugallym sözüňizi bölsem Allamyradyň özem şo wideoňyzy Azatlyga neme habarlara Hronika Türkmenistana berilipdir Türkmen newsa diýip özi görkezdä şo wideony. Hawa özem görkezdi hemme Hä. görkezdi men oňa garşy garşy däl ýöne bar soň men şu zatlary prokuratura zada berdim men şo nemeleri men prokuratura berdim Soňra men şo wideomda diýdim. Men indi konsullykdan hem göremok diýdim, mende iki-üç wariantym bar diýdim. Allamyrat şo wideomy gören bolsa diýmeli-de, men hazir şonuň üçin wideo çekmedim, köp wagt boldy adamlar diýdim, kimden görerim bilemok diýdim. Men özümem şokowy ýagdaýda boldum diýdim. Wsýo-taki garaşylman durdy, biz häli eger konsulstwa zat etse, türkmen oglanlary bize napadat eder diýip, öňki gezekler ýadyňyzda bolsa, şo konsullyga baran wagty kargoçylar diýdi. Kargoçylar biziň dogry nämelere napada. Toka bize başga milletiň kürtlermi, ýene näme bu killerler şuň ýalylar. Napadat, hüjüm eder diýip hiç kellämizde ýokdy. Soň eger şu adamlar nämede çözüp eden soň biz bir hili aljyraňly ýagdaýa düşdük. Hakyky-da, lýuboý adamam bolup biler. Bir özüm bolsam gorkjak däl, ýaňky diýşim ýaly semýam ýanymda. Soň bu ýerden aldyk-da göçdük. Şu zatlar hawa şu arada aramyzda ýapyldy. Men hiç kimden ki ine nämeden hem meselem Farhadyň agasyndan hem men 100% olam ertesi gün näme etdi öz hyzmatyny hödürledi. Mugallym prokuratura bile gideli arza bereli diýdi. Ýok men aýtdym Dursoltan jaň etdi. Dursoltan senden ötdi men hem söz berdim Dursoltana beraber gidýäs diýip. Indi men diýdim şoň üçin Dursoltan bilen gidibereýin diýdim-de Dursoltan bilen gitdik. Aý sen diýä owa şoň indi oturyp oturyp aradan Kaç 6 ay geçdi dogrymy? 6 ay bolmasa-da 3-4 aýa geçdi. Oho, oktýabr tamam. Awa 5-6 aýa boldumy diýen bir aradan köp wagt. E, oturyp oturyp indi şuňa şu wagt dert edipdir da bu adamy. Sen diýe ümsüm oturdyň diýe baba bular diýe bular indi diýip başga adamlaryň kastyna çykýar da Farhat kimiň kastyna çykdyňyz ýene? Men soň habar tapyp galdym şo zatdan. Men özüm Ankarada. Häzir, häzir indi, häzir kimiň häzir kimiň kastyna Häzir o e, zat edýäniniň sebäbi siziň şo prokuratura beripsiňiz arza, şo arza derňelen bolsa, şo nomer derňelen bolsa, men häzir şeýle pikir edýän. Bu žurnalist Sumagyň özem bolup bilýär Orsýetden, orus nomer bolsa. Ýene götüm açylmasyn diýip öňünden işi ýapmak üçin oýnap oturan bolşam mümkin bu haramzadadan her zat çykýa. Dedim. Ine şu taýda watandaşlar mugallymyň öz agzyndan eşitdiňiz haramzadanyň ýalan gepini. O haram o it o. O Çehiýa gidip kellesi turşapdyr ol adam et iýmese beýnisi guraýamyş diýýäler dogry şo o haramzada et iýmeýä ol. Bu Istanbula gelende aýdypdy men 20 näçe ýyl boldy et iýmämi goýdum et iýmeýän sagdyn bolmak üçin diýip o götüniň gylyny agzyna sakal edip ýapyşdyryp köp bilýä o haramzada. Meselem, men Myrat Kurbanowy goldaýan. Men Myrat Kurbanowyň yzynda. Dostlar men muny wara Myrat Kurbandan öwrendim. Diriliş kim adamlar diriliş kerim.